Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Smithsonian Institutunyň bilermenlerinden bir topar 2-11 fevral aralygyna Aşywady gelip şekillendiriş sunuwat muzeýini, Golýazmalar institutuny, Hal muzeýini, Türkmen Milli Muzeýini, Milli Medeniýet Merkezini, Medeniýet institutuny bolup gördüler. Şeýle hem olar Mari we Könürgenç şäherlerine sapar edip, ol ýerdäki taryhy medeni seýilgäklere aýlandylar. Muzeý işgärleri bilen pikir alışdylar hem leksiýalar berdiler. 1846-njy ýylda esaslandyrylan Smithsonian dünýäniň uly muzeyi we barlyk toplumudur. Ol 19 san muzeýden we sergilerden, milli zoologiýa seýilgäkinden we 9 sany barlyk merkezinden ibaratdyr. Yeri gelen aýtsak, Amerikan arheologlarynyň hem tarihçileriniň Türkmenistan bilen gyzyklanmagynyň 100 ýyldan gowrak taryhy bar. Barıp 1904-nji ýylda Änew depelerini Amerikan ekspedisiýasy gazy wagtyrşy işlerini geçiripdi. Şol işleriň netijesinde Pampelli gadymy Änew medeniýeti barada göwrümli kitap ýazyp, ony 1908-nji ýylda Washingtonda çap etdirdi. Ol ekspedisiýanyň geçiren işlerine hem gelen netijelerini Türkmenistanyň taryhynyň erki ekrançylyk döwrü barada gurrun edilenine häli şinni salgylanyp durýarlar. Inni Smithsonian Institutunyň Türkmenistana gelen delegasiýasy barada aýtsak, onuň düzümini Aziýa medeniýetiniň taryhy maksatnamasynyň müdiri Dr. Paul Taylor, siýaset we derňi bölüminiň müdiri Dr. Carol Neves, hemde barlyklar taslamasynyň ugurukdurjusy Bert Smith boldy. Delegasiýa ýolbaşçylyk eden Paul Taylor bilen habarçymyz Murat Gurban gurrundeş boldy. Jynap Türkmenistana saparmanyň esas maksady barada aýdaýsaňyz. Well, the purpose is to begin a dialogue. Bu ýere gelmegiň esas maksady bäriniň muzeýlerinde işleýän kärdişlerim hem dostlarym bilen duşuşmak we gepleşikler geçirmek boldy. Bu gepleşiklerde biz öz muzeýlerimiz barada maglumat alýarys. Şeýle-de biz muzeýlere degişli dürli temalardan seminarlar geçirýäris. Men bu temalaryň ählisi barada dolu durup biljek däl. Sebäbi bu temalaryň aglaby bölegi muzeý pudugynyň ýüriti bilermenlerine degişli bolup durýar. Hususan aýtmaly bolsa, men ugrum boýunça medeniýet antropology, Smithsonian delegasiýasynyň düzüminde bu ýere gelmäge gyzyklanma bildirmegimiň esasy sebäpleriniň biri antropolog üçin Türkmenistan ören gyzykly ýer bolmagydyr. Because for anthropologists, Turkmenistan is a very interesting place. Saparyň dowamında siz Türkmen resmiýetleri bilen muzeý işgärleri bilen näme duruşyklar geçirdiňiz? We met with people at the Ministry of Culture, including... Biz Medeniýet Ministrliginiň wekilleri, şol sanda ministriň özü bilen hem duşuşdyk. Şeýle-de biz medeni ýadygärlikleri gorap saklamak boýunça guramanyň işgärleri we bu edaranyň başlygy Muhammed Mehmedow bilen hem gepleşik geçirdik. Köp adamlar bilen duşuşdyk we gowy gezelenç etdik. Şeýle-de bu ýerleriň köpsinde görkezilişi çykarylmadyk materiallaryň görkezilmegine gyzyklanma bildirdim. Hepdäniň ahyrynda biz Mara we Merw arheologiýa meýdanyna gitdik. Ol ýerde Jenap Recep Jeparow bilen hem söhbetdeş bolmak juda ýakymly boldy. Men onuň bilen öň Washingtonda duşuşypdym. Şol ýerde ol meni Mara gezilenje gelmäge çagyrypdy. Görüşüňiz ýaly men muny basaryp bildim. And he said you should come to visit me in Merv, so I did. Jynap Taylor, siz Türkmenistan muzeýlerine bolup görüpsiňiz, taryhy ýadygärlikler aýlanyp görüpsiňiz. Sizde bu saparlarda näme täsir bardy? Hem de Türkmenistanda muzeý işiniň gurulmagy barada näme aýdyp bilersiňiz? Well, it's not the first time I visited a museum in another country and in general. Bu meniň başga döwletler muzeýlerine ilkinji gezek aýlanyp görüşüm däl. Her bir döwletiň zatlary öz boluşly çemeleşmesi bar. Şeýle-de men bu ýere diňlemäge, öwrenmäge hem zatlary synamaga geldim. Umuman aýdylanda bärde örküdilen kolleksiýalaryň, materiallaryň hili mende uly täsir aldyrdy. Dünýäniň ähli muzeýlerinde de bolýar, materiallaryň saklanyş şertleri juda möhüm bolup durýar. Meniň pikirimçe türkmen halalarynyň milli halyçylyk dikildiş usullary gaty möhüm ugurdur. Şeýle-de biz milli haly dikildiş usullaryndan köp zatlary öwrenip bileris. Meniň pikirimçe, haçanda biziň Merkezi Aziýa halalarymyza bir zeper ýetende, biz olary dikiltmek üçin belkim size iýerip bileris. Biz bu ýagdaýdan köplenç peýdalanýarys. Diýjek bolýanym milli bolan zatlary milli spesialistleriň seretmegine iýerýäris. Beýlik materiallaryň dikildiş usullary barada aýdylandy. Bizim usullarymyz sizinkiden bir näme tapawutlanýar.
Şol sebäpli biziň birek-birekden öwrenmäge hem maglumat alşmagy köp zadymyz bar. For exchange of information there. Janakçı, Türkmenistan'da muzey işinin gurunuruşu halkara standartlarına layıkmı? Hem de şol muzeyler daşary ýurtly siýahatçylary gyzyklandyrıp bilermi? Well, definitely museums are a big part of tourism. And Muzeyler gep gurunsyz turizmiň esasy bölükleriniň biridir. Meniň pikirimçe bärdäki muzeyler öz yerli we daşary ýurtly müşterileriniň sanyny artdyryp bilerdi. Bu da esasan hyzmatdaşlygyň üstü bilen amala asyrylýar. Sebäbi daşary ýurtdan gelenler bärde Türkmenistanyň ilaty bilen deňeşdirilende taryhy başgaçarak garaýarlar. Mysal üçin, goşmaça maglumat berilmegi biziň yerli taryhdaky käbir bilmeýän ýa düşünmeýän zatlarymyzy aýdynlyk salyp bilerdi. Muzeylerin daşky guruluşy we tanıştyrylýşy barada aýdylanda bularyň ählisi juda gowy. Meniň elbetde bu muzeylerin ýyllyk kontrollygy, dünýä standartlaryna näme derejede gabat gelýändigi barada belli maglumatym ýok. Sebäbi bu barada bir zatlary aýtmak üçin 2-3 ýylyň dowamında degişli hasabatlaryň ýürüdilmegi zerurdur. Ýöne her niçin bolsa bu urda her bir muzeyiň öz çemilesiz usuly bardyr. variation in how well they meet those kinds of standards anyway. Sizin geçiren seminarlarınızda muzey işinden informasyon teknolojilerini girmek barada gurumları oldu mu? Yes, the seminar was in 4 parts. Owa, geçirilen seminar 4 bölükden ibaretdi. Birinci bölükde türlü muzey görnüşlerinin näde pödür edilmeginiň taryhy düşündirilýär. İkinci bölüginde muzey bilen bagly çärelerin, sergilerin, aň bilim ýaýratmagyň üstünde durulyp geçildi. Şeýle-de muzeylerdäki informasiýa teknologiýalarynyň käbir ugurlaryna garaldy. Seminaryň 3-nji bölüginde esasan muzeylerdäki informasiýa teknologiýalary düşündirildi. 4-nji bölük bolsa üstünde işleniljek kompleks proýektleri saýlap seçip almak barady boldy. Muzeylerdäki köp maglumatlary we köp proýektleri, sergiler, aň bilim bermek üçin näde saýlap alınmalydygy düşündirildi. Halkara standartyň başga bir tarapy bu hasaby almak ulgamydyr. Ýagny kolleksiýalaryň pasportizasiýasy, pasportlaşdyrylmagy diýilip atlandyrylan ulgamyň möhüm orny bar. Bu öz gezeginde saklanyşyň, konserwasiýanyň hem möhüm bölegidir. Sebäbi haçynda köp predmetler bolanda olaryň hasabyny ýöretmek wajyp bolup durýar. Bu maglumatlar bazasy, kataloglar, hasaplar we suratlar saklanyşyň bölekleridir. Birinciden bu hupsuzluk babatından seridilendi. Bir zat iteninde onun ýok bolandygyny çalt anyklamak bolýar. Sebäbi bu açyk we aýdyn inventarizasiýa ýazga geçirilen. Egerde bir zat iten halatynda bu barada ýeňillik bilen habar ýaýratyp bolýar. Şeýle-de bu tapylandy, muny aňsaslyk bilen talap edip bolýar. Ogruklaryň öňüniň alynmagy we ýokary derejede hupsuzlygy üpsün etmek üçin gowy, dürüst kataloklaryň bolmagy zerur. Informasiýa teknologiýalarynyň möhümdiginiň başga bir sebäbi, haçynda sizde gowy maglumat bazasy, suratlar bar bolsa, öz kolleksiýalaryňyzy diňe bir muzeyde däl, dünýäniň ähli kunjuklarynda öjükli suratlaryň we informasiýanyň üstü bilen görkezip bilýäňiz. Bu da kolleksiýalaryň az zaýlanmagyna getirýär. So there's much less damage and wear and tear on the collections themselves. Janap Teler, iň soňky soru. Sizin saparyňyzyň dowamynda türkmen resmiýetleri bilen bolan duşuklarda haýsa bolsa şeýetnama baglanyşyldymy ýa-da geljekde bilelikde alınıp barıljak işler bardy ılalaşyldymy? Well, this is my first visit, although I've Bu meniň Türkmenistana ilkinji saparym. Şol sebäpli bu dowlulugyny tanışlyk matlaply sapardyr. Mundan başga da biz öz kardeşlerimiz bilen duşuşmagymyza we söhbetdeş bolmagymyza gowy mümkinçilikler ödi. Şunun bilen baglanykda biz eýen birek-biregimize köne dostlar hökmünde garaýarys. Men bärde Türkmenistandaky ýagdaýlary bilemok. Emma meniň öz ýurdumda, Washingtonda haýsydyr bir mesele kabul ediljek wagty ol uly bürokratiýa duçar bolýar. Şeýle-de belli bir işiň amala aşyrylmagy üçin bir topar tasdiklamalardan hem geçmeli. Her niçin bolsa leksiýalar bermek, pikir alışmak, geljekki barlyklaryň özünü düzmek noktaý nazaryndan bu ören möhüm sapar boldy. Men bu ýerde başlanan amatly planlaryň mundan beýlekde üznüksiz dowam ettiriljekdigine ynanýarym. very good ideas that have come up here will be followed up on.